Hormatly watandaşlar. Şu gün 2023-nji ýylyň 17-nji ýanwary hepdeniň seçilme güni. Hoş geldiňiz Türkmenistanyň Demokratik Platformasynyň kanallarına. Hormatly watandaşlar, şu men gepleşigi siziň soragyňyza jogap hökmünde geçirýän. Sizden bir haýyş. Men häzir soragary okan, egerde siziň şoňa jogabyňyz bolsa, siz aýdyň men ol jogaplary ýaýlyma çykaram. Başga da soragyňyz bolsa, kyn görmän ýazym. Egerde men şu efirde görkezip bilmesem, geljek efirlerde siziň soragyňyza jogap berem. Biz öz gepleşigimizi dowam ederek. Ine birinji soru, bizim bir watandaşymyz TikTok'da, o ýerde, bu ýerde her wagt bizim watandaşymyz şeýlemagy diýär. Murad aga, men siýasata goşulmak, ýöne men size bir soragym bar. Misal üçin TikTok'da. Haçan TikTok'da bizim DBT kanalymyza, ýagny şunkünü siyasi tarapdan halkın azatlygyna görüşýän hereket, demokratiýa, watan Türkmenistan halk hereketi, ofitsialna Fransada registrasiýa edilen hereketin kanalyna gelip siz men siýasata goşulamak diýeniňizde siz ýa şu siyasi platformanyň içine gelip siyasata goşulmaňyz bolýar. Şol adam haçan şuraya sorag berende siyasatça men siyasata goşulamak diýse eýýem siyasatyň içinde olur. Ol siyasata girip o ýerde bir ýaly görüşenok, ol dogry, ol aýratyn görüň. Ýöne eýýem ol siyasatyň içinde. Siyasat diýmek näme? İki adam bir-biriniň arasynda gürlänni eýýem siyasat bolýar. Ýa birden biri öz pikirini aýdýar we öz siyasatyny ýöredýär. Beýleki adam ýok diýär, men seňle alaşamak ýa alaşýar da o pikiri giňelýär de ulum siyasat edýär. Şu ýaly biz siyasatyň içinde men goşulamak diýdim, sen ýalňyşýan. Siýasatyň dürli görnüşi bar. Ykdysady siýasat, sosial siýasat, hakyky siýasat, beýleki siýasatyň görnüşleri bar. Şoň üçin siz şu gün daşa ýurda gidip bir ýerde işläp pul gazanyp, onam Türkmenistanyň iýerýän bolsaňyz, siz Türkmenistanyň ykdysady siýasatyna işläp ýörsiňiz. Siz Türkmenistanyň ykdysady siýasatyna kömek edýäňiz. Siz siýasatda her wagt haçan kimde kim men siyasata goşuljak gel, men Hudaý saklasyn meni bir näme goşulmaň diýeni, ol düşünenok siyasatyň içinde ýöne siyasatda ýürüti bir topor häzirki ýa-ni iksany halkyň düşmany Serdar Berdimuhammedow we Gurban Berdimuhammedowa garşy görüşýän bir herekete goşulman, ýa-ni şolardan daşaşyp öz siýasatyny gurjak diýdi şol. Ýöne siyasatda. Şoň üçin Türkmenistanyň içinde ýadaşynlar siýasata goşulamak diýeni eýem siýasatyň içinde. Haçanda polis gelip öýüňize ýa MHM gelip ine biz gördük siz kommentariýa ýa-ni YouTube'da siz ine opozisiýon kanallary görýäňiz siýasata goşulýaňyz ine şoň üçin biz size şo ýerlerden el çekmeligini size duýdurýar diýip aýtsa, onda MHM öz siýasatyny alyp barýar. MHM kanunlar bolup öz siýasatyny alyp barýar. Siz bolsa şoň siýasatyna, ýa-ni şoň siýasy täsirlerine eýe bolýar. Diýmek siz siýasatyň içinde. Siýasata goşulmasaňyz ýa özüňizi öňürti hiç sada ýa-ni goşulman öňürti elinizi çekseňiz, siz bir durmuşyň 80% siýasatdyr. 20% iýmek içmek, dem almak ýa-ni oýra böre bak gelmek. Diýmek siz durmuşy dogry ýaşap geçen. Siz siýasatyň içinde ýöne siýasatyň içinde lal bolup gezip ýörsiňiz. Men şonu düşündirjek bolýan, siýasata goşulman soň medisina ýykyldy. Adamyň medisina hopçulugy ýykyldy diýenden. Men size bir misal getireyim. Türkmenistanyň häzir çağıry köp ölýär. Men Türkmenistanyň gürleşip ýörün informasiýa alym içinde. Öwre barsaň o ýerde gonamçylykda köp çağıry ölýär. 3 aýlyk, 6 aýlyk virus barmış diýip. Özbegistanda ofitsialna şu virus, ýöne Türkmenistanda ofitsialna däl. Watan programasyny dinleseň, bular başga planetada ýaşap ýör, hemme zat gülýär. Ine şu siýasata goşulmasaň, öňe uly adamlarymyzy öldürýärdi, indi çağlarymyzy öldürýärler. Eger virus bar bolýansa, komissiýa döretmeli. Komissiýany döredip, derrew şoň ýa-ni gelýän tapmaly, näme esasyny dörýän tapmaly. Onlar şu ýürüýtürleşdirin, doktorly ýa-ni bir
topar döretmeliler şonu yener ýaly. Ona ýalat ýok. O gurgury wraçlar zat galyp öz bilimlerini üstürmän okuwda okanada zatga berip olar düşünen ol näme bolup geçýär. Ine şoňa Lukman siýasaty ýykyldy. Ýagny adamlaryň ýanky medisina howpsuzlygy dol ýitdi. Hökümetiň birinji borjy öz raýatlaryna ýanky medisina howpsuzlygy döretmek. Ony umurt bilen ok. Iqtisadiýaty umurt bilen ok. Sosial problemlary halkyň çözüp bilen ok. İşçilik ösüp gidip otyr. Siýasat dol ýatdy. Siýasat ýok. Türkmenistan daşky siýasaty maskara bar. İçki siýasata maskara bar. Nämesi bar şu rejim? Ol bir pikir edin, bir lýotçyk uly ýanky istribiterleri ýanky ok atýan istribiterleri sürüp 10 kilometr beýiklikde. Arkasynda da ikinji pilot bolup gurbanyň otyr ýa serdar ýa iksem otyr her bir ýanky bir oturuşda. Pilotam sürýär 10 kilometrde aýdýar aýna rul size geçýär men diýen ýazak diýip ýanky paraşutly bökýär. Ine şol istribiterim Türkmenistan. Şol iki adamam hiç tadı bilmeyen ok. Ýanky istribiteri sürmän bilmeýän iksan adam. Näme bolýar şo samolyotda? Katastrofa geçýär. Näme boldy Türkmenistandan? Katastrofa gitdi. Näme? Sebebi Türkmenistan döwleti ol bir sistema, jany sistema. O ýerde sosial güýçli problemler bar, tebigy problemler bar. O ýerde ýanky tehnologik problemler bar. Bir topar problemleri, ykdysat problemleri, siýasat problemleri günne çözüpler bar. Şol ýanky çylşyrymly sistema dolundurmaly. Onu dolundurmak üçin ukyň bolmaly, toparyň bolmaly, meýnamaň bolmaly. Robot ýaly çykyş edip gürleýäningden döwlet ýösmýär, döwlet ýöne çukur açýar, istribitel ýaly. Men türbilýän diýip rula ýapyşyp dursaň top ýok. Sen hemme tumlara, hemme ýanky içindäki guralary düşünmeli. Sen türk görmeli. Sen öňünden mer türk görmeli ýanky lёtное время uçup zat edip nimet görmeli. Ine şu 10 kilometr beýiklikde istribitel Türkmenistan iksan ýynak pasajer turist Urbanlyň Serdar Berdimuhammedow. Rul şolar berli. Indi samolyotdan bir o tarafa, bir bu tarafa, bir aşağı gidýär. Halkym içine kötünüp dur. Ine şu Türkmenistan. Hiç şeýle howpsuzlyk ýok. Ne jan howpsuzlygy ýok, medisina howpsuzlygy, ne siýasat howpsuzlyk, ne sosial howpsuzlyk hiç zat ýok. O bir zat bar, parahat atmanymyz. Parahat atmanymyz onyň bular bize bermedi. Öň uruş ýokdy. Öň uruş ýok Türkmenistanda. Bular bize bermedi. Ol öňden gelýär. Ya bizim canymyz Berdimuhammedow beremem, biz doguluk öňden gelýär. Şo ýaly siýasata goşulmasaň onu şular ýaly idiotlar samolyoty ýanky upravlýar edip şonu bir ýere akçek bolup katastrofa edýär. Ine şu Türkmenistanyň çylşyrymly bir organ, sistemaly. O ýerde bir topar problemalar bar, çuňur, çylşyrymly we ýanky uly derejede. Onu kim çözsün? Ol 2 ýyl mundan ozal hiç döwletde işlek görmedik Serdar Berdimuhammedow. Onu şakır şukur o ýerden bu ýerden minister, vice-premier, o ýerde daşy işler ministri, o ýerde guruç ministri, o ýerde welaýatyň başlygy edip ýanky ylgatdy. O ýerde ol welaýat nimesi hekim bolanyna gillenip oturdy. Bir ýerge gelýärse ses çykmaly şo ýerde. Welaýat hekimlikde hemmesi telefonu öçürip intim oturmaly. Ýanky o bunkerde oturulan ýaly oturmaly. Näme sebebi? Hekim Serdar Berdimuhammedow mesele çözülen ok. Ol ukypsaz. Stres alýar. Bir zat soru berse stres alýar. Şeýdip o ýerde 6 aý geçirdi. Minister bolup eden zat bolmady. Fan tehnologiýany muny vice-premier diýip berdiler. Hiç zat ýok. Hatta internet açyp bilen ok. Ine fan tehnologiýa. Ine şuraya ukypsaz adamlar haçanla bir siýasata goşulmasak emeli gelýär. Türkmenistan katastrofa etdi. Şoň üçin men haýyş eden hemmelere siýasatyň siz içinde goşulmaly, siz ýam içinde. Siýasatyň içinde öz pikirini aýtmaly.
Siýasatyň içinde öz pikirini, öz nägilini, öz ýanky dünýä garaşyny aýtmasaň, seni hasap edilen ok. Sen hasap edilen ok, sen pikirini hasap edilen ok, seň pikirin ýok. Hiç kim bilen ok. Mümkin Berdimuhammedow pikir edýär ýanlaky ýanky ýallaklar bilen, konsertler bilen çağrışyklaryň ýanky nemaýdany bilen pikir edýärler. Men bu halky ýerden diýden galdyrdym diýip pikir edýärler mümkin. Mümkin hemme adamlar imzim oturýar, şular ırza ho men siýasatym bilen, şular meni gowlaýar diýip pikir edýärler. Daşynak ýarlyklar, ministrler, korrupsiýa edýän, bu samsyklygyny ulan korrupsiýa edýänler, pul gazanýanlar, ýürüýte oňa şu ýaly bir durmuş gurup berýär, mümkin şonu virtual ýanky ertekide gezip ýörenler. Virtual ertekide gezip ýören bolsa, bize de başga ertekini, ýanky iň erwet ertekini ýanyna korrupsiýanlar bize berýär. Ine siýasata goşulmasaň. Şoň üçin haçanla DWT'n kanalyna gelip ya da DWT'n TikTok'una ya bir yere gelseňiz, Demokratik Vatan Türkmenistanyň içindäki diktatory ýykmak boýunça görüşýän hereket. Sizeýýäm şoň sahnasynda. TikTok'da bolsun, YouTube'da bolsun, nirde bolsun, şo bolsun, siz Murat Gurbanov bilen görüşýäňizmi ya da DWT'n azasyny görüşýäňmi? Siz siýasatda. Biz siýasat tapbarýar. Biz TikTok'a gelemzok, öz durmuşymyzy size ýanky aýtyp bermek üçin. Biz şöyle siýasat etmäni barýar. Diýmek siz siýasat takmasyň. Şonu dogry düşünin. Gorkmalylar. Gaýtyp biz ýa siýasatçyny soraw berip ýykmaly. Gaýtyp gelip soraw berip aýtmaly. Özüň siýasatda da üstünlüğini, düşünjäň bardygyny ökürmeli. Ine onu biz Türkmenistan raýaty. Men siýasata goşulamak, men Türkmenistan raýatda, men turist, men Türkmenistana ýöne häzir pul geçirýän ýa men Türkmenistandan Türkiýe geldim, ejemi ýanky doktory okudýan. Gülýan Türkmenistanly bar. Öz aýdýan zadyna düşünen ok. Men ejemi Türkiýe getirdim. Men Türkiýe getirip şurada wraçlara pul berip şunu ýanky can sağlığını diýýär. Diýmek Türkmenistanda şu mümkinçilik ýok. Diýmek Türkmenistanda şu derece ýok. Soňra aýdýar Türkmenistan gülýan. Sen näme işlep durýarsyň öýde ejemi? Ola ýa gülýan bolsa, ýa dogynyň bilen ýa garnaşyň bilen. Eger Türkmenistan gülýan bolsa, parahat asman bolsa, prezident super bolsa, onu medisina muhbaran ýerine ılgap neme diýerler, sirderler. Men bir waka bereyim. Dünkü günde bir çağıjygy banita aýtýarlar. Banita alan. İkinji banita alan. Üçüncü doğrudan bir köneden gelýän doktor şol newsa aldy. O çağıjyk elbetde ýok boldy bir günden soň. Ya o Türkmenistan ul virusly gidipdi. Ine şu derecede hemmedat gaçdy. Ine şu derece şuraya bolan soň Türkmenistanyň sağlyk goruş sistemasy düýüne ýykylan soň bu görgüli biziň watandaşymyz Türkiýe gelip ejetini ýa Indiýa ýa Amerika ýa Ýewropa gelip ýanky can sağlyklandyrýar. Sebebi Türkiýanyň goruş sistemasy, Ýewropanyň goruş sistemasy, ýanky can goruş sistemasy, Amerikanyň, Polşanyň, Indiýanyň olar işliýär, o ýerde bideni bejerip bolýar. Dogry diýmeli. Şoň üçin haçan siz siýasata goşulmasaňyz, hemme zat ýöne pytrak gidip oturanda. Türkmenistan pytrak gidip oturýar. Bu ikisany atalogul siziň can sağlygyňyzy ýa siziň goruş sistemaňyzy ýa siziň sosial ýagdaýlaryňyzy, ýagny işçiligi, ýanky alýan pasobelaryny düzeltmek bilen näme? Bular size näme gyzyp bolar? Näme şu hereketsiz daşyna çykap bolmaz ýa näme etmeli? Ýa bağlap şu ýaly sizi agyr günde salandy, özüniň ukypsızlygyny dünýä bilemesin diýip şol uğurda hereket edýär. Başgalat ýok. Ukypsyz bolsaň, sen mysal üçin bir ministr etip goýsaň, sen ukypsyz bolsaň näme etmeli? Kim bir zat gurulýan bolsa, senin oňa düşünmeýän bolsa, oň agyny ýapmaly. Ine bolýan zatlar. Mara hemme zat siýasata getirýän we ikisany jellata getirýän diýip aýtsaňyz, men size aýdaýyn. Siýasat Türkmenistanyň siýasaty, her bir adamyň siýasaty. Şol ikisany jellata gynansak da bagly. Näme? Olar bizi limitiýär edýärler. Bizi ýanky bir limite sokýarlar da şundan çykma diýýär, saklýarlar.
Ýöne konstitusiýamyz bize ulu mümkinçilikler berýär. Oňa seretmän bizi şol limitde saklaýar. Şoň üçin şolar bizi atak eden soň, şolar bizi şol ýanky garankyýda saklan soň, bizi limitde saklan soň, bizim haklarymyzy bize elimize bermän soň men aýtmaly bolýar. İkinci soru. Bizim padşahymyza gep ýetirmän onuň günäsi ýok diýerler. Ol bir super atmaska. Haçanla biri sistemadan gorksa, prezidentden gorksa, ay şu hökümetden gorksa ýa-da hökümet bilen işleşip şöyle pul gazanyp olar bilen maşençilik edip ýören bolsa, ýa-da ay mene arkyň çykýan bir 5 manly berýän, gelýän, işleýän ýene 5 manat berýän diýip diňe şo zady terdiýär. Sen diňe o zady tertme, sen muň seret. Onu Türkmenistan'da yaşap bolýarmy? Ýok. Onu men aýdamok. Onu onaky Human Rights Watch'un ekspertleri aýdýar, ofitsialna. Men size bir gerek videosunu okuyayım. Türkmenistan yaşap boljak döwlet däl diýip aýdýar. Ine şoň üçin bizim watandaşymyz arzulary Türkmenistany terk edip daşyna gitmek. Ine şo her kim bizim padşahymyz diýip ýörse, onu biz awtomatik ýagarda haksyz gullar bolýar. Bizde padşahlyk ýok. Padşah bilen prezidenti ýalňyşyp ýanky bulaşdyrmaň. Padşahyň taýlany ok, padşah nesil gelýär. Öňkü zamanlarda padşah bolmak üçin iň güýçlüsi, iň akıllysy, töweşde iň birinji ýere gidip halky ýygyny akydýanlar bolýardy. Soňlar ýanky egerde şo padşah öňe gidýän, halky öňe akydýan gorkup başlasa, ýanyna gahrmanlar bolýardy. Hökümet şoň maşgaladyny näme? Öňe akydy biljek. Halkyň ýygyna durbiljek. Her adama jogap beribiljek. Şeýle padşah taýlanýardy. Soň bir gerek ine padşah öz oğluny taýýarlap, öz konkurentini öldürüp oğluny goýdy. Şondan soň bitdi ýanky tohum. Bolmasa padşah tohum bolanok. Soňky wagtlar boldy. Soňky bir 100-200 ýylda. Türkmenistanyň prezidenti saýlanýan Vezipe. Oňa şu gün sen, men, ol, bul istenen adam saýlanyp bilýär. Şoňa açyk saýlawlar diýýär. Eger Türkmenistanda adamlar Vezipeler saýlanyp durmasa, padşahlyk bolýar. Türkmenistana dogry saýlanyp gelen ok, padşahlyga meňde ýöne bizim konstitusiýamyzda padşah diýen söz ýok. Ya kanunlarymyzda padşah diýen söz ýok. Ya sen prezidente bir zat diýsen, polis gelip bizim padşahymyza zat diýme diýýärmi? Ýok. Sizin özüňiz diýär. Sizin özüňiz eýýäm ýallaklap başlaýar. Entek padşah ýokka şoňa padşahym diýip başlaýar. Oňsoň haçanda türkmene ýallak diýseler, näme gaty görýär? Türkmen ýallakda ýöne siz ýallaklar ýallak edýär. Şo ýaly bizim padşahymyza gep ýetirmän, ine bizim padşahymyz diýip. Onu saýlawlarda saýlaw bolmadygyny siz tasdikleýär. Padşahym. Hormatly watandaşlar, men şu zatlara näme size ýanky jikmejik aýdyp berýän sebäbi halkyň içindäki düşünjeler meniň pikirimçe näde bu düşünjeler? Ýalňyş düşünjeler. Şular öz dünýä garaşyny düzetmeli we öz dünýä garaşyny hakykatlaşdyrmaly. Ine şondan size düşündirýär. Indi soru. Men Allahdan başga adamdan gorkamok. Şu günde gatalardan bir-birinden gorkýan. Ine men Fransada bir çeçen maňa jaň edip gorkudum bolýar. Men o bir gerek aýtdym. Şu gün inim dünýäde bir adam beýlik adamyny gorkamok. O ýalat ýok ine. Türkmenistanda baýaly ýöne daşynda ýok o ýalat. İstenik ýere. İstenen adam sen 1000 boýboýsy kursada pistolet edip öldürip bilýär. Ölüp bilýär. İstenen adam istenik ýerine özüniň ýanky adalatlygyny gorap bilýär. Bizden Allahdan gorkýar. Haçan siz şonu diýeniňizde diýmek, egerde siz din Allahdan gorkýan bolsaňyz, onda siz adalat üçin. Onda näme Türkmenistanda bir adalatlyk bolsa, sen bilen, çağan bilen, enatan bilen, goňşyň bilen näme ims bolýar? Näme diýilen gokmy? Näme sen kanunlar bolýar? Näme sen şol adama şikayet etirýär? Näme sebäpli sen şol adama ýa-ni haklarny bozýan diýip aýdýan gokmy?
Ya ol sizin terbiýeniz dämi? Ya maral taýdan bul bigelşik bolýarmy? Hemme zat tersine. Menem omaýan Türkmenistanda matritsa ters işleýär. Näçe sen ahlak taýdan bozuk bolsaň, näçe sen ziyat galyp korrupsioner bolsaň, sen gowy ýaşaýan. Näçe sen arysda bolsaň, näçe sen öz çörüňe ýaşajak bolsaň, sen kösenýän. Onu biadalatlyk diýilýär. Ine o durmuşa, o döwlete biadalat döwlet diýilýär. Ine şoň üçin men Türkmenistana hemme tarapdan ýykyldy diýen. Adalatlyk ýok. Ahlak taýdan hemme tarapdan ýykyldy. Sebäbi döwlet başy korrupsioner, ahlak taýdan pes adam, narkoman. Daşynda da diňe şunu öwýän adamlar eldi. Ünsürüň, gaty ünsürüň şu wada. Arkada diýip ýörenler. Bi adalatly, haramzada, halkyň pullaryny oglap ýören. Şu günne Türkmenistanda -25 men videolar gördüm. 50 donktor görgüliň şey diýip bolup tak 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 diýip 50 donktor barmaklary. Şuryaly halk kösenýär. Bu haramzada gidip guruluş eden bolýar, obyekt açan bolýar, meçit açan bolýar. Şuryaly halkyna düşman, cellat, ogry, öňünden gelýän ogry, korrupsioner, halkyna garşy işleýän haramzadany arkada edip, titul berip, ýallaklar şunu hem ýerine owuşýar. Adalatly şo. Siz Allahdan gorkmaýan bolsaňyz näme paýdaňyz bar? O arkada däl, o haramda. Hakykatdan haramlyk edýär. Günne pulumuzy ogurlaýar. Bizim pulumuzy ogurlaýar günne. Günne Türkmenistanyň her kubametr satylýan gadynyň pul berýär de günne öz şoğuna gidýär. Günne ogluk ofitsialny edýär. Näme işleýär? Hem biz Allah'dan başka zatdan gorkamyz. Allah'ın berdi, işi yok. Berdi bizim yanlışlığımız. Allah hemme şertler berýär. Bizim yanlışlığımız. Biz ya oňa gidlenýär, o sözüň arkasyna gidlenýär. Ya o sözüň arkasyna gidlenip özümizin yani gorkoklumuzy, özümizin nälaşdygymyzy gizlejek bolýar. Dogruda da dogru diýmeli. Biz gorkýar şuň Türkmenistan'da emheme teröristler, bizim çağlarımız, emheme teröristler, bizim çağlarımız, polis, zombiler bizi helak ediyor. Onun dışında haramzadanın yanına korrupsiyonerler öz didejlerini taktacak olup halkı ezdi olur. Ola doğru değil mi? Ya ne doğru mu? Neymiş şu zatlar Kazakistan'da yok. Neymiş şu zatlar beylik devletlerde yok. Hani Kazakların yolları yapıldı mı? Hani Kazakların vizası girildi mi? Yok. Hatta Putin'e terörist yaz. Putin'e vize girdiremem. Başarsa yankı yollar aşağı koyuyor. Bu teröristlerin metera bu haramlarda. Bolya bu haramlarda diyelim. Oğlu bundan meter haramlarda. Halkın adaletli ondan meter vize girdiriyor. Yanına Rusiyan şpiyonu Raşid Mirel saklap yine Orsya'da boyun oluyor. Şoň üçin biz Allah'dan başga zatdan gorkandok diýenimiz ol bizim agzymyzda, bizim ýüregimizde de däl, bizim hereketlerimizde däl. Bizim şoğurun aýrmaly hereket etmeli. Görkezmeli Ukraina halky ýaly biz durulýar hemme zatyň öňünde. İki adamyň arasynda men seýleýän dawa edýär. Onu bir-birine töhmet atyp, bir-birine bu geroy da geroy, biri super bolar, biri beýiksem halk gotdy. Ýöne hakykatdan şolar ýanky problemaň öňünde hiç kim. Men armiýada gulluk edýärdim. Bizde kapitan Selin bardy. Biz şoňa şeýle edýärdik. Partiýa Ilinin kapitan Selin. Boksçu öýdi. Dünya çempionuň, ýani çempion boksdan. Şo diýärdi. Мужчина ценится потому, как он преодолевает трудности. Erkek adam derecet näil hataplanýar, kynçylygy ýeňip geçip bilýän bolsa. On göwresine seretmeli. Şo ýaly Türkmen halkyň derecet nähili kynçylyklary ýeňip bilýän bolsa, Ukraina halky ýaly. Üstüne zulüm gelenler özünün üçesi uly döwlet topulanyna da mertçe duranlar. Bize o nägelenler aýtmam. Donup ölüp durus garyň aşagynda. Şeýle ýanky elini takır diýip bolýan, ol ikisini taýa urýan, tak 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 edýär. Donup gidipdir elleri. Ýöne gülen. Terediýän adamlar ölüp gidip otyr ýöne gülen.
Nämiş? Ay, men orta açyk bilemem. Wahow, dogunjan orta açykmy? Pikirini aýt. Sen adalatlygy gora. Sen nägiliňi aýt. Öz adalatlygyny gora. Birinikä aňyda dursun. Şu ýaly. Şoň üçin ol söz boş sözler. Biz diýäsmi? Ýerinde durmaly. Görnüp dur, ene başga bir ýerde görnüp dur. Diňe Allahdan gorkýanymyz statistika boýunça diňe Severni Koreýadyň üstünde aşagyna durdy ýa-da. Statistika boýunça biziň ýa-ni gorkup edil Severni Demirgal Koreýaň aşaky statistikasyna dur, öňünden durdy ýa-da. Şola gorkmakda. Biziň hökümetimizden çeýre bir gorkýas bolýan wara. Hudaý hakmy. Ýene bir ýerde Halkara Sud 32-11. Näme üçin Serdar Berdimuhammedow döwlet büdjetini halka açyklany? Her teňgesine çenli halka hasabat berenok. Näme üçin 2022-nji ýylyň döwletiň giýidejesini we çykdyjysyny anyk we takyk hasap berenok. Ata-babalaryň tarapyndan türkmen halkyna miras goýan tebigy baýlyklary gaz we newit näçe milyar satdylar? Gaz we newit bikanun satışy boldumy? Berdimuhammedow we ýegenleri bikanun döwlet baýlyklaryna satmagyna söhbet şüphelenýärler. Bular ugurlar. Satsa-da bulary gözekçilik edýän opozisiýa partiýasy resmiýetde iki sany opozisiýa partiýasy bar, praktikada işlenok. Bize gerek diýär şol. Ýokardaky soraga jogap bermek we prezidentiň ýa-da bikanun işleri gözekçilik etmek üçin hökman bolmazy opozisiýa partiýasy gerekdir. Gaty dogry berdik. Türkmenistanyň prezidenti Berdimuhammedow, ondan öňe Niýazow, Berdimuhammedow şol sistemany dowam edýär. Halkyň önüne biziň tebigy gaýryklarymyz 2022-nji ýylda näçe satyldy? Şo näçe pul alındy? Haýsy wakadan satyldy? Niýe gitdi şo pullar? Näme edildi? Hiç hili jogap ýok. On haky ýok ol pullary biziň bize hasap bermän ulanmagy. Inanyň bütün döwletleriň ýolbaşçylary büdjeti bar. O büdjet tasdiklanýar öňünden. Ine indikiniň büdjeti şu ýyl tasdiklanýar. Tasdiklanan soň ol bir plan. Şo plan ýerine ýetirilimi? Soňuna ýyl oturan soň jogap berilýär. Türkmenistanyň birinji ministri, prezident diýmek, prezident jogap bermeli. Şeýle ýerine ýetiriş hökümet. Hany jogap? Hany halkyň önüne jogap? Hiç zat ýok. Biz ötün ýyl gara 32% galdyk. Biz ötün ýyl gara biziň ýanky temp rost galdy 5%, 10%. Statistika ýalan. Bir zatlar aýdyşdyrma bolýar. Ýöne hasabat ýok. Hasabat. Biz plança milyard kubometr gaz satdyk. 3 tarafa satdyk. İrana plan wakadan, Ukraina plan wakadan, Hytaýa plan wakadan, Özbekistana plan wakadan. Ondan başga biz elektr energiýany satdyk. Plan wakadan. On jemi elektr energiýadan şunça pul geldi valuta, Hytaýdan şunça pul geldi. Biz şu pullary plan ýani hasabata goýduk. Şo hasabatdan ine obyektler şunça milyard pul, bul obyekt, bunça milyard pul çykdy giýdi aýtmalar. Hani näçe biziň halkymyzyň ata-baba goýan mirasyny, baýlyklaryny bul haramdadary alyp satyp benzokolonka öwürüp Türkmenistany pullary dağıtyp ýörler. Hani biziň pullarymyz? Her bir adama satyryn gazyň, ýani şo möçleri bolmaly. Pay. Hani men paýym, men personal paýym ýerde? Maňa o pul gerek däl. Maňa hasabat gerek. Hani näçe biziň watandaşymyz soranok? Ay men siýasata goşulamam. Ine sen siýasata goşulma. Sen öz paýyň sor. Hani meniň paýym? Niýe sowdun? Näçe menden bir soraq şu tarafa sowdun? Men sana ruhsat bermedim diýmeli. Ana o zatlar. Gaty dogry ine şol biziň watandaşymyz Halkara Sud 32-11 ýa gaty dogry. Ine şonuň üçin parlamentda opozisiýon partiýalar bolmaly, hakyky. Erteki gün kim taýlansa şol taýlansyn. Hökman şoňa garşy opozisiýon partiýa bolmaly, tanqid edip durmaly. Şol tanqidler bilen halkyň ünsüni çekýär. Prezident mejbur ýagdaýda parlamentiň önünde halkyň önüne jogapkärçilik bermeli bolýar. Ine şoň üçin opozisiýa o balans döredýär. Bolmasa bular diktatura gidýär. Biz her wagt
opozisiýaň bolmagyna we her wagt hatda bilgeleri döwlete topar gelsin, döwlet ýol başlagyna. Opozisiýa hökman bolsun. Bolmasa dür etmeli şonu. Näçe? Ýalňyşyňy aýdýar, saňa gölkedýär, ýalňyş ýolda barýanyny saňa soraw berýär, jogap berýär, jogap berip öwrenýär, balans görýär. Ine şu ýerde şeýle, Ýewropada şeýle, näçe Türkmenistanda beýnede, Amerikada şeýle, bir topar ösen döwletlerde şeýle, näçe Türkmenistanda, hatda Özbekistanda da şeýle, Gazakstanda da şeýle. Näçe bizde ýok. Bizde düýünin partiýa ýok. Ol agrikultur partiýasy prezident belliýär şol adamy. Ol aýalgylar hereketini ýollaşyny prezident belliýär. Ol ýöne bir bul iksan maskara bar bizi wara bizden bir soraw öz klownada ýa maskara bar spektaklyna bizi goşup bizi ulanýar. İksan öňüni umurmaýar. Ahyrkyna şermede jerler. Türkmen adalaty diýe ine şundan soň men siziň sorawyňyza sertçek näme sorawyňyz bolsa aýdym. Kimse hiç tat edip bilen ok, kimse hükümede deyip digenik, olar ne edip aýyrmaly? Allah biler, öýler ýok bolup gitmese ýurt düzelmez. Ne edip temizlemeli? Bu adam diye şu Allah aýyraýmasa biz hiç tat edip bilen ok. Ýa-da biz näme şu zatlary düzeltmeli? Birinciden adamlar, ine şu adamları Berdimuhamedowlary biz işledip bilýäs. Bizim maksadymyz şunu işletmek, halka hizmet ettirmek. Haçan nägeliklerini aýyp başlasaňyz, onu bulu gorkup halka hizmet etmeye başlaýar. Ne şunu ettirmek minimum ol. Maksimum şular çalışmaly. Feýa bular öz ýerlerine de. Ine şoň üçin şular näme işletmeli? Nägeliklerini aýtmaly. Sen şu ýerde kanunyň bozuldy, aýtmaly, çağırmaly polisiýa. Seredim. Men şu magzyna dur, men oçurdum ýetdim, men etim ýok, zadym ýok. Feýa şu etdatlar girene meň paýym gelýär. Han şol. Ya ine şu men bankda dur, maňa pul ýetmedi. Bu bankomatlar pul ýetmese içine ýa pul goýmaly. Han men paýym, han men ýa maňa egerde beznal berilen bolsa, şoňdan hiç gaty bolmaly. Han şol. Talap etmeli. Nägeliklerini bildirmeli. Konvertasiýa ýokmy? Näçe Türkmenistanda konvertasiýa ýok diýip talap etmeli. 3,5-dan ofisialny Berdimuhamedow karar bilen goýdymy? Näçe siz Berdimuhamedow goýun kararyny ýerine ýetiren ýok diýip bankirler dawy dedim. Maňa 3,5-dan konvertasiýa gerek. Tiýa men häzir bir dolar moýsam 3,5-dan geçirýän diýmek başga tarapda geçirin. Tiýa o prezidentin karary. Men bir başga planetadan bir zat talap edem ama prezidentin kararyny ýerine ýetirin. Bizde ofisialny kurs 3,5. Maňa valyutan berin. Men o köçede gidip bazarda nelegalny meni itelemeň, men itjekkä şol zatlar. Maňa konvertasiýa edin, men çağama pul bermeli diýip talap etmeli. Biz talap edemedik. Biz barýat iksany, ýani korrupsiýonlara bankda işleýän diýýät bolan, olam polisiýa çağırýar, beýlediýär, özüni gorýar. Imsin agzymyz ýapyp gaýdýar. Talap etmeli, prezident çel galmaly bolsa talap etmeli. Onu kanun çalışsın. Onu karar çıkartın. Bizde 19 ýarym. Onu aýtyn. Sebäbi kagyzda bir zat, realistde başga zat. Biz nerede? Biz haýsy ertekide ýaşamaly? Ya kagyda ertekinde, ya da realistde. Realistde bolsa kagyda ertekini düzeltdim. Şuraya talep etmeli. Vatandaşlar indi men siziň sorawyňyza jogap bereýin. Waleyküm salam. Почему в ТМ проводятся реформы только в интересах Бердимухамедов, наподобие недавней парламентских реформ, цель и к чему это приведет? В Туркменистане реформ нету. Реформа делается для того, чтобы что-то улучшить, увеличить и чтобы дать от этого пользы для народа. Потому что они народные служители, то есть они служат для народа. Эти реформы, которые они сейчас сделали, это они пришли к схеме Ниязова 1994 года. Что это значит? Он одновременно президент, он одновременно премьер-министр, его сын Сердар Бердимухамедов, одновременно председатель Совета Безопасности, генерал армии. Обратите внимание, 4 должности. Теперь есть исполнительная должность премьер-министра, он ее забрал, он премьер-министр одновременно. Есть законодательная и есть судебная.
Вот над ней они выставляют специальную организацию, незаконную, антиконституционную, которая называется Халк Маслахаты, Народное собрание. И этот президент там становится председателем. Белые начинают шах и мат. То есть они как в бутылку загнали народ, снизу президент, сверху Халк Маслахаты, Народное собрание, и закрыли в вакуум народ. Теперь ты не можешь поменять президента. Никак. Выборы через Халк Маслахаты, Народное собрание, они скажут бессрочный президент или пролонгация президентских должностей, как сделал Ниязов. Он 2 раза провел выборы с одним единственным кандидатом, сам собой, сам себя выиграл, набрал 98,99%, 2 раза. И 3-й раз вот этот Халк Маслахаты, председателем которого он являлся, объявил его, перенес выборы досрочные, то есть перевел на еще 5 лет выборы. А потом, через год-два, вообще объявил бессрочный президент. Бессрочный президент, который не будет переизбираться на всю жизнь президент. Вот на эту схему они ушли. Потому что им надо протянуть 30 лет, пока вот этот их племянник, так называемый, не племянник, а внук Бердымухамедова, Керим Бердымухамедов, будет иметь 40 лет. Чтобы можно было Сердара Бердымухамедова поменять. Вот такой вопрос, поэтому на этот вопрос я так отвечу. Я более обширно отвечу на этот вопрос в следующих передачах. Katı soğuk hava Türkmenistan'da mektepler öýlerin içine soğuk gaz pes. Elbette pes. Ine soğuk hava boýunça men aýdaýyn. Muňa tebiği ýanky betbaççylyklar diýilýär. Türkmenistanyň hökümeti bir topar arkadagy, ýanky beýlekdagy şäherler gurup bir topar milliardlar soýýar. Şu hökümet Çirizçan komitet diýilýär. Şuraya tebiği betbaççylyk üçin ýöýtek komitet töretmeli. Şu komitet bar bolsa bardyr, onun hiç gurallary ýok, hiç şartlary ýok. O ýerde sowuk bolanlar, burjuykalar, odunlar, ýanky ýyly ýanky ýogranlar, düşökler, bir topar ýyly zatlar, spesialny paketler, nahar paketlary, zapaslar durmaly. Şu ýerde betbaççylyk bolan derrew maşin eltip şo ýerde brigadylar ýanky razвернут edip palatkalar goýup adamlara çay, gıdgın naharlar, yani üşemediğin burjuykalar, ulu kömek gelince küçük kömek olmalı. Ya ısıda bolsa refrijatorlar hep kondisyonerler bilen bir zat etmeli. Onu yankı ýürüýtürleşdiren programmalar bolmaly. Men size ýalňyja gurur berdim ha. Türkmenistanyň iksan piloty, yankı hiç wagt samolyot uçmadyklar. Berdimuhamedov bilen Serdar Berdimuhamedov 10.000 metr ýokurlukda истребителиň içinde oturýar. Uly samolyotdan, boýboý samolyotdan. Şoňa rul berildi. Indi bular näýdi? Şo samolyoty hatça bir ýere gondurman bilen. Şonam gorunman. Diňe ýokurdan aşaklygyny katastrofa barýar. Indi şu ýaly bu sowuk hadiseler bolýan zatlar. Ýöne olar hadiseler bolanlar birinji 3-4 sagat adamlar kösenmeli. Derrew tiz kömek etmeli hökümetiň ýanyna gurulan ýürüýtürleşdirilen Çirizçan komitet. Şuraya hadiselere karşı görüşen komitet. Yok. Siz onun ýaly Banisa öljek bolup barsaň Banisa alama. Döwlet ýok. Men şondan ýa döwlet ýok. Assalamu alaykum Murad aga. Edýän işleriniz üçin sag bolun. Haçan watanymyza barýas. Biz watanymyza barýas, biz häzir halkymyzy taýýarlap dur. Nesip bolsa watanymyza hökmen baras. Власть поддерживает только силовыми службами наподобие МХК и других. Их неправомерные действия нужно разоблачать индивидуально и на лицо. Очень правильное замечание. Мы над этим работаем. Все коррупционные схемы правительства нужно разоблачать и нужно оповещать в медиапространстве. В итоге сама власть будет вынуждена это устранить, чтобы сохранить лицо. Это доказано временем. Мы это делали. Вот по Мустаку было много материалов, по консульствам, по посольствам, про Рашид Миредова, про его мафийный бизнес. Но этот режим, он в бункере, он закрылся, закрыл глаза и молчит, сидит. То есть
все замечания, которые мы говорим, не только не изменяются, а наоборот, они даже защищают этих людей. То есть это государство коррупционное, все в коррупции. Об этой коррупции знают и Европа, и Америка, все знают. Они ждут, когда народ поднимется и привлечет их к ответственности. Prezidenta günäsi ýok diýäniň özü prezidentden beter günäkär. Çünki oňa golluk berýän ýarlaklar şey dip ýugurdy, ýykýarlar. Şonu diýenleriň goldagyna ýykylýar ýurt. Gaty dog berler geçdi. Şu ýal diýenler çepekçilerden ýa-ni ýarlaklardan tapawdy ýok. Türkmen halkyny ýykanlar diktatorlar da ýarlaklar. Onun ton korrupsiýonlar. Korrupsiýonlar biz özümiz pul berýäs olar. Esasy iň bir zulüm emhime eden ýarlaklar. Şu ýarlaklar bolmasa polisam, ýa-ni emhime terroristler hem gollan ýokdur. Prezident hem gollan ýok. Hakyky häzir saýlaw geçirdik, ine Günay deýin. Özüňiz aýdyn. Türkmenistanyň prezidenti näçe prosent alar? Serdar Berdimuhamedov. Edir açyk saýlaw etsek, isleňen adam kandidaturasyna goýsa. Aýdyn özüňiz, ýazyň şu ýerde diňe çifrlary ýazyň. Näçe prosent alyp bilerdi? Allah'dan adaleti gelsin. Diňe Allah'dan gorkýas. Allah'dan gorkýanlaryň insanyň gorkuşy ýokdur. Hemmemiz Allah'dan gorkýas. Ýöne emhimeden gorkýas. Näme gorkýas? Bize hyzmat etmeli gullukdan. Polisden gorkýas. Näme gorkýas? Bize hyzmat etmeli gullukdan. Öz pikirimizi aýtmana gorkýas. Utanýas, çekinýäs. Bir gün başlamaly aýdyp. Näme biz wagt çekýäs? Aýtmaly. Kim bolsa şo bolsun, ýolbaşçy ýa ýa-ni şol edaranyň ýolbaşçysy baran ýerinde. Aýtmaly. Kanun bara, hemme zat kanunyň esasyna şol stol ujaklap otyr. Kanunyň esasyna hereket edýär. Diýmek biz kanun aýdylmazda biz hökümete ters gidemiz. Olar ters gidip kanun bozup otyrlar, biz şolary aýtmany gorkap, olardan çekinip biz özümizi günäkär edýär. Kimde kim şol kezzaplara sen kanun bozýan diýsen, olary atak edýär. Bizim özümizde problem. Bizim kellemizde problem. Biz ahtada qara diýip başladyk, garada ak diýip başladyk. Ahlak taýdyna gürlejemde utanýan aýtmaly. Ýykyldyk. Näçip? Sebäbi bizim ýolbaşlarymyz ahlak taýdan öýler bozup, ýa-ni daşynak ministrler zaýlalar we ular mysal bolýarlar. Ulum ýokurdan aşak düşýär bolsa, aşakdaky şol bilen işleýän biznesmenler halka ýaradýar, hökümetdäki işleýän adamlar 2-3 tane aýallar bar, bir hepde çyryýar edýär we şoňa ýa-ni ýol berilýär. Eger dogruçy bolsaň, türme basýar. Ýa-da seni halkyň arasyna ýa-ni maskara edýär. Ýa emheme gelip ýene bir gurlaýsaň, biz seni beýders, diýip häkim emheme ýerýär. Niýe barýar? Eýýem Türkmenistanyň içinden adamlar, sada adamlar, bolýa intelligensiýa birinji gidýär. Ondan soň ortaça biznesmenler gidýär. Inni sadajy adamlar gidip başlady. Sadajy adamlar Türkmenistanyň esasy, ýa-ni organy, şolar gidýär. Kim hala döwletiň içinde? Ýallaklar, çepekçiler, korrupsiýonlar, emheme zombi, ýa emheme terroristler, polis zombiler. O bir kuşlan daýhana. Niýe barýar? Döwletde näme boldy? Ine şu döwletiň derejesine bakýar. Han döwlet? Näme boldy? Näme bizim döwletimizden adamlar daşyna gaçýar. Näme Özbekistanyň gaçan ok, näme Gazakstanyň gaçan ok, näme Iranyň gaçan ok, näme Afganistanyň gaçan ok, näme Azerbaýjanyň gaçan ok, näme Türkmenistanyna şu ýaly massawa gaçýar. Yazın komentaryalarda mümkin men näde o düşünýär, mümkin men düşünemok. Ýalnys öz pikiriňizi göreli. Aýmurat Agaýew ýa, salam aleykum biradar. Indi na wagty diňip bular näme bulardan diňip bolar? Bu ýylyň planlaryna barda gysgaça maglumat berseň, geçen ýylyň dowamyna gazandylan netijede derejede. Biz şu ýyl şul rejimi aýrýar. Dewlete topory, şuň taýar.
Biz şunu Türkmenistan giymene taýar. Bize plan var. Bize hemme zat taýýan. Biz halkymyzy ýygarlap durýuz. Biz halkyň içinde işläp durýuz. Halkymyz azajyk bir agzy birleşip azajyk bir gymyllap başladyk biz içine girýär. Daşyndan biz hiç hat et bilmejegimiz biz gözümüz ýetenok. Biz onu gowy düşünýäs. Şoň üçin men uly haýyşdym. Haçanla biz içine baranla elede siz bizi gollamasaňyz biz yanar gidersiz. Görüň ýok. Ýöne Türkmenistan soňky şansam ýanyp gidýärler. Taýýar bolun. Türkmenistana daşyndan opozisiýa gelse, hökümet suratda gollamaly. Şu piýliň bolsa piýliň alyp bar, oraň bolsa oraň alyp bar. Ýani iş garaban bolsa iş garaba minip bar. Bar şu merkeze şolar gowra we şonuň arkasynda dur. Onu şu opozisiýa ýagny aktivistler siziň ýoluňyzy açyp berer. Olar diktator bilen gürleşmez, derrew işini görür. Siziň başaramajagyňyzy ederler. Ýöne arkasynda durmaly. Biz şu zatlara ünsürtet etdik. Eger halk şunu taýyn bolsa şunu ýer. Erti taýyn bolsa erti. Biz halky taýýarlap dur şol urdu. Bizde Türkmenistana saýlawlar bolmady. Şu güne çeldi. Bizim esas maksadymyz Türkmenistana baryp açyk saýlaw geçirmek. Bizi saýlaw dalaşýarlygyna goşmadylar. Jogab bermediler. Hiç kim goşmadylar. Bular saýlaw mahinasiýasyny edip soňky saýlawlara atasyndan oğluna geçirdiler. Döwleti. Döwlet däl. O näme kim olur? Türkmenistany ata-babalarymyz ölüp getiren döwleti içine edip ýörer. Kim olur jenaýatçylar? Näme biz şolary tutamyk? Näme biz şolary ýol berýär? Näme şolara alyp barýan siýasaty, ýani bilmeýän zatlaryny etjek bolup alyp barýan siýasaty bir topar biziň dogan arnaşmamyzy gyrdy. Näme? Şoň üçin biz halka seredýär, halk bilen işleýär we size haýyş edýär. Videolarymyzy paýlaşyň. Size bir haýyş bar. Birinji mesele bize kömekçi bolsaňyz. Birinji mesele. Siz öz dogan arnaşyňyz bilen, öz dostlaryňyz, ýarlaryňyz bilen gürleşiň. Men kim? Men näme işläp ýörüm? Men maksadym näme? Bu siýasy boldy. Şonu düşünjek goýun. Soran goňşyňdan, doganyňdan, ýaryňdan, ejeňden, kahaňdan sora. Şoňa jogap bersin. Şo jogaby alyň. Ondan soň ikinji sora berýär. Indi Türkmenistan näme? Kim dolandyrýar? Nire barýar? Şol iki düşünjäni diňeşdirip goýun. Ýazyn kommentariýalarda näme jogap almaly? Şonu birinji başlaň. Men size haýyş edýän şunu. Ol opozisiýada listowka ýaratmakdan hiç zatda o nedende hiç kim bilmeýär. Soraň. Öz dogan garnaşyňyzdan, öz dostuňyzdan, ýagnyň tapagy ýok sen Indiýada, Amerikada, Rossiýada, Türkmenistanda tapagy ýok. Sen kim? Türkmenistan raýatmy? Howa. Näme diýen şu ýolda? Planlar diýen. Sen maksadyň näme? Plan maksat. Indi Türkmenistan näme? Döwlet? Okey. Şunky Türkmenistan näme diýe halka? Üçüncü, Türkmenistan nire barýar? Indi sen şul adamdan sonra şun ýani maksatlaryny edýän işini we Türkmenistan döwletiniň edýän maksatlaryny edýän işini sonra şola deňgelýärmi? Bir ýolla barýarmy, dürli ýolla? Bilip goýun şonu. Türkmenistan başga ýolla feodala barýar, öz padşalygyny kurup. Türkmen halky bolsa başga ýolla öz ýoluna barýar. Şu tapagyny siz görmeli. Biz siýasata goşulyň, biz ýaly bir hatarda görüşüň diýendir. Şonu düşünün birinji. Ýazyn kommentariýalarda näme jogap almaňyz bize gatnaşyk bolsun. Gözüňiz çykdyn diýip bu ogluk edýär bu haramlar. Elbetde ogluk edýär, biz imsim otursak. Biz gürlemän otursak, ay asmanymyzy parahatçylyk, Allahan, Hudajan diýip otursak, şol parahatçylyk miter gider inan. Murada bu haramlarda näme diýseň gelişýär, halk üçin ýagşylykdan başga hemme erwetleri edip gelýär. Gatda ol belläkleşdiňiz men inanyň şol
Berdimuhammedowyň soňky 4-5 ýyllarda ýa-da Serdar Berdimuhammedowyň soňky 1 ýylda edin ýaxşylygyny tap bilemok. Gözleýän şular bir öwäjek bolýan, "Aý-ho, berekeler şunu etdiňiz" diýip tap bilemok. Eger bilýän bolsaňyz aýdyň, ne çepekçelere ýüzlenýär. Ýazyň, men şonu efirde aýdyp geçiň. Bütün hakymyz işlenok şu terörist hökümet başymyzda bolmagyny. Çünki wezipesini erwet niyetine ulan halky giýip gidip otýar. Men size bir ýagdaý görkezýin. Bizim arkada, hormatly bolan gahrman arkada diýen adamyň bir günni beýan edin. Irden onlarda turýar. Ritmli gitaracık, ýa-ni ýoglum düşen üstüne yatıp yatgalya giýje, ýerden turýar. Nahyrjygyny ýa zat edýär, triýejigyny urýar-da muzykantlar bilen, o bihepi aýallar bilen günni geçirýär. Hepdeler. 4-nji 5-nji gün gelýär kabinet ministra muny ýa ukol zat edip özüne getirýär, ýuwuşdyryp zat edip getirýär-de gurulýan zadyny berýär. Gurulap çykýar, muňa soraw goýýar. Ministrler, vice-premier, ya şu bunu yapmayın, ýalňyz aýtyp geçdiňiz, bir ýalňyşmy ýaly bir uğurlu kösteňiz. Ejeden hakyny söýýär. Men bilemok diýär, men bilemok diýär, özüňiz segin. Men näme diýenimi bilemok diýär. Igi diýär. Näzirem? Arkada, gahrman arkadamy, hormatlanýan, şondan şol maşin süren bolýar, at çapan bolýar, velosiped süren bolýar, ýa-ni kral eden bolýar. Bir kirlitigden samsyk. Bu adam psihbanitsada oturmaly, wraçyň gözleginde. Bir topar adamlar mu arkada diýip. Gahrman arkadamy, serdarmy diýeni bir adam. Oho, gahrmanyňyz arkada bolsa, siz kim bolýaňyz şonu düşündirseňiz. Eger sen gahrmanyň, sen ýa-ni arkada narkoman bolsa, siz kim bolýaňyz? Onu sen bir narkoman ýa psihiatrdan giden adam bolýaňyz. Ine şu ýaly men Türkmenistanyň arkada diýen tituluny iyi bolan bir haramzadanyň günni size beýan etdim. Men keýpini aýdamok. Kabinet ministrden, parlamentden, ýa-ni MHM, polis, onu tanıyan adamlar, gözükçülük edýän adamlar, hemmelerden informasiýalar ine şunu size aýtyp berýär. Näme araşan? Nämedir? Haneden zady? Bolýa men ýalan aýtdym. Hani gogluk edýän zady, baryp bir zat edýän zady. Adamlara soğuğa çıdaman, çağcıklar bilen bir-birine göçüp, ýa-ni şo ýerde bilelişip ýaşaýar, üşemedi ýaly, gaz ýok, zat ýok. Bu bolsa meçhil açyp ýör, guruluş bolsa edip ýör. Bir samsyk bir zat. Bäde ýaz edip dur, bulum toýlap ýör. Bu ýadyňyzda barmy? Uragan bolanlar. Inanın adamlar günlüğü öldü, iniden uragan bol. Günlüğü belli, bütün dünyada belli. Türkiye'de belli, bütün dünyada belli. Bir çıkış edip aýtdyk. Bu haramzada konsert berýär, köşkde. Ertesi solny konsert berýär, Raşid Mededowski. Bunu niýe ýaşaýar? Haýsy planetada ýaşaýar? Ine şu ýalda. Şoň üçin biz şunu aýyrmasak, men size ýene bir aýdýan. Garanky öňü. Türkmenistanyň öňü garanky. Türkmen halkynyň öňü garanky. Bu ýalat barmydy? Türkmen bizim doğun anlaşmady hemme Türkmenistanyň içinde diýär. 19 gitti, 19 gitti, 19 gitti. Gelýänler o gelip ýaşamak üçin gelýär, wagtlanýa gelýär, doğun anlaşma giden ýene gitjek diýip. Olu ýalat ýok da. Sowet Soýuzy wagtynda olu ýalat ýokdy. Patok giden okdylar. 91'de de beýle derdi, 90'da da beýle derdi, 92'de de beýle derdi, 93'de de beýle derdi. 95'ten başlady ýazdan. Biz 90'dan 95 ýyly gidirdikmi? Azatdymy? Başlady. Intelligensiýa gitdi. Bir daha da ünsüyorum her wagt. Haçanla gargalar aşagyrak ýa-ni laçyna uçup başlasa ýaş bolýar diýerler. Şu ýaly her wagt sezdim. Jemgyýetiň içinde intelligensiýa gidip başlasa şöyle katastrof bolýar. Edil ýygynyň bir näçe ýyldan soň katastrofa başlaýar. Ine bolan zat.
Şoň üçin indikator terden şol intelligensiýa. Häzir Türkmenistanyň içiniň akylly adamlaryny gowramaly. Şo intelligensiýa size ýogal gözler, kelleňizi açyp berer, gowramaly. Ak we saparaga ýaly adamlary çyýlamaly, hormat gurmaly, soraw bermeli, bize düşündir diýmeli. Şol ýaly adamlar Türkmenistanyň içinde de bar. Şolary hökümet şolara garşy işleýän bolsa, halk şonu gowramaly. Hormatyny goýmaly, o bolada zatlarda. Ýaşullar, akylly adamlaryň ýanyna üçmeli hemmemiz. Şolar adalatly, şolar hakykat saklap bilýän adamlar. Şolar gowramaly, ýanyna bolmaly, güýçlendirmeli şolary. Bolmasa katastrofa barýar. O ýaşlara diňleseň men sözlerini de düşünemem. Her iki sözünden eljeğim ýeni bir adam. Hudaý saklasyn. Siyasata goşulmaly hakly biz şoňa Türkmenistanyň konstitusiýasynda ýazyly bizim hakymyz bar. Egerde bizim hakymyz bolmasa, biz 100% ýaşaýşdan 20%-na ýaşap geçip durýar. Inanyň siyasata goşulamak diýenleriň bir toparyň arasyna mümkin geljekde uly siýasatçylar otýar. Geljekde uly ýolbaşçylar otýar. Öz özlerini ýa-ni Iksan Portem Hemešiniň diýişine görä öz özlerini ýapýarlar. Açmaly biz ösmeli. Näme kim olar? Konstitusiýada ýazyly siýasata goşulmak hakymyz bar. Ýygnanmagyna hakymyz bar. Ýygnyp geçirmeýän hakymyz bar. Biz birine ruhsat almalylar. Üýşmeýän hakymyz bar. Biz häkimlikden ruhsat almalylar. Hany o haklar? Bizim hemme haklarymyzy goýýarlar ýa-ni işlemek haklarymyzy, salgyk tölemek haklarymyzy ýöne bizim hakyky haklarymyzy aýrýarlar. Bizim borçlarymyzy goýýar, haklarymyzy aýrýar. Burada Türkmenistan'da protesta çıklanla halkın içine yararlı adam koyuverip polislere karşı ok attırıp halkı ilki bölüp yaraga ulonu deyip propaganda ulonsa ne olur? Yine protestin kuruluşu var. Şunun için protest bulunlu biz bararız içine. Bizim koşulur, bizim aktivistlerimiz var içinde. Şu da bolmadı yani olur kontrol ederler. Yine Fransa'da ne ayrı oluyor da? Bunu protest ediyor. Kasyorlar var. Kase ediyenler. Kasyorlar değil ya da. Şu geliyor. Karışıkta bir kara adamlar. Ak mı kara mı belirti yok. Karışıkta yüller yapıp şuraya alayım. Ulu butikler var. Yani bir Louis Vuitton ya bir sumkası 5.000 minimum 5.000 euro. 10.000 25.000 euro. 30.000 euro. Sumkalı mağazinler döverler. Sumkalar oluyorlar. Yine şu protestan peydalan bular mağdini arıyor. Ohan polis elbette buları yani karşı görüşmeleri var ya. Ol polis çoğdanla ol bilen ok bu yani mağdini yarmadım hem tutuyor. Yine şu yani bulmadı yani protest oğur olmalı. Biz Türkiye'de gördük. Bir topar haram adalar halkı gelip ürküttüler. Demek bir kuruluş yani abarona grupası olmalı. Dayı olanlar öňde durmalı, içinde olmalı. Şu ýaldak bolany dir bolar tutup polise tapşyrmaly. Bizde buna ýok, bular provokasiýa edýän adamlar diýip emhemedir onu barlak görseň. Emhen polise tapşyrsan hezin edýärler. Oň üstüne işlemeli, ol bir aýratyn mesele. Mana wagtynda türkmen puluny ogurlap gitmeli däl ekeniňizem bir bok senem ýüpüňi tutup duruň döwlet baýhan inni inşallah Türkmenistana zar boluňy arzuwlaryňyza bolar Türkmenistan. Yeni bir ýere gaýdýan men hökümet işine işläp göremok. Diňe birinji 3 ýyl işledim. Men ýaş spesialist borjum ýerine ýetirdim. Şoň bilen 91-nji ýylda uturdy. 91-nji ýyldan bäri men huzur kärhanamda işledim. Özüm işledim. Men näme Türkmenistan puluny ogurlaýyn? Aýdymmy? Niýe bar? Hökümetde ministr bolmasam, ornmatar bolmasam, hökümetde işlemesem. Türkmenistan'a biňs etmek men size öwretmäň. Bir ýerde bir kontrol etseň, gelip külüň çykarp gidýärler. Barny eşitdik. Buğdoy Gazakstana getirip 1 kilogram buğdoy içinden aldırmadık.
Daşından getirip daşından ondan un edip halka payladık. Şöyle bir yanlışımız bolmasa bir yerdiler şöyle. Günne emheme polis üstümüzde. Onu Türkmenistan içine buğdan alıp garjak bolsam garp üstünde kontrol. Hudaý saklasın. Onu da sokulaýdyk, Hudaý saklasın. Salgyt gullugyna baryp özüm haýyş edýärdim, maňa kontrol ediyorum diýip. Her 6 aýdan kontrol edýärdi. Özüm baryp haýyş edýärdim. Şoýa barlygyň üstüne geçdik. Şoň üçin janymyz sag. Sebäbi Türkmenistany biznes edip bolarok. İýýärler seni. Şoň üçin pul ugurlak gaýtdyň, bir boş propaganda gurruny alyp barmaň, ya çepekçi bolýaňyz ýa-da siz düşüneňiz. Egerde pul ugurlajak bolsaň, iklim fiýaly işlemeli, soýun fiýaly deputat bolmaly, keriz fiýaly ministr bolmaly, haji fiýaly Çentrabankyň orunmasary bolmaly, Oraz fiýaly Çentrabankyň ýolbaşçysy bolmaly. Biz oraya et görmedik. Bize hödürlediler, biz onu atkal etdik. Ya şöyle işlerine hem basıp gitti. Şondan bizi olar goşmak, yani olar nomenklaturna pozisiýa diýilýär. Biz hakyka pozisiýa. Hakykatdan galan adamlar. Fiýaly. Ütkeşik adamlar ýok. Öz derimiz bilen galandyk hemme. İtilýanem ýok, çeki baranam ýok. Öz-özümizi kellämizden tutup ýokurgandyk. Diýje onu diýişýär. Häzirim şol ýa. Mana bulan indi bizi hyzmatam gerek däl, barlygam gerek däl, başymyzdan ýok bolsunlar. Çaltyrak biz bizar bolduk, aç göz tohumdan gan içýän vampirler ýaly halky bitirdiler. Dogry Türkmen halkyna ine şu çüýrük tohum gerekkä. Ne Berdimuhamedow öz tohumynyň arkadagy, ne onuň arkadagy serdary, arkadagy serdary gerekkä, arkadagy serdary. Biz bular iki adam Türkmenistan katastrofa etdiler. Ünserin bütün dünyada şeyle bir pravila var, düzgün var. Haçan bir prezident, ya bir minister, ya bir siyasetçi katastrofa elten olsa, özü turup, özü atstavka verilýär. Bular atstavka yok, gaýtyp bu çağrına miras hükmüne goýup ötýär. Adalatga aňyrda dursun. Katastrofa eltenini gowy düşünüp, şonuna da halk hemme zat çeker diýip öz ogyna beripdir. Şoň üçin bular öýrenip hiç zat düzelmeýär. Inanın. Ýanyna bir topa korrupsiýonlar bar. Bular basyp alýan derler. Eger Berdimuhamedow falan bolsa, indi häzir Berdimuhamedow däl, Muhammed Berdiýew bolar. Ýani yeni bir bolar. Tapawut ýok. Sebäbi şo ýere barjak adam arasa däl, eýem korrupsiýonlar. Indi Raşid Meredov häzir bu ikisini hem patsaw edip Putin'den Türkmenistanyň hökümetini eline alacak bolýar. Ya öldürür bunu, ya Berdimuhamedow öldürür, serdar ýok kokdy diýerler. Putin çağırýar da şöyle Nazarbayewa zehir berýär, zehir berýär ýok diýär. Ine Raşid Meredov goýjak bolýar. Ine Raşid Meredov gelen bilen haramzada $146 milyon ine Kırgızstana mülk var. Dubay şäherinde bir näçe kwartira satmak başlady. Her kwartiraň bahasy 100 milyondan ýokary. Niye de pullar alýar? Aýlygyny hataplap görün. Bütün ömrüne gazanan aýlygy $30 milyon ýokdur. Niýeden alýar milyonlary? Pasport biznes. Onu proteje edýär, onu proteksion edýär, o wezipe goýmak üçin pul alýar. Indi pasol ýa konsul bolmak üçin magdyna öň pul berip geçilýär-de, zafsatlar, zatlar şol ýaly etdiler. Pul berip konsullyk etýär, o ýerde pul ýatýar, çykdyjyny ýapýar. Bular kommersiyalar ýok, döndürdiler Türkmenistany. Şonuň üçin döwlet ýok, döwlet işgär ýok, döwlet derejesinde özüne jogapkärçilik alýan işgär ýok. Döwletdäki işleýän adamlar saýlanan adamlar bolmaly, araslylyk bolan, asudalyk bolan. Olar öz maşgalatyny bilen döwlet işini bulaşdyrmalylar. İki durly zat. Sen özüňde etjek zadyň döwlet işini etip bolmalylar. Näme diýär? Öýüne döwletiň işinde şol zatlar edýär. Dogan arnaşylar bilen getipdir. Bular ýalňyş ýaly öýündäki edýän zatlaryny hökümet wezipelerini edýär.
öýünden narkotik edýän bolsa kabinet ministrinde Serdar Berdimuhamedov 1 saatdan köp oturmaýan gidip çek gelýär. Onu öýüne edýän zadyny kabinet ministrinde etip bolmuş onu. Ine şu döwlet derejeli adamlar. Bizde ine Fransada ýöýte Sorbonne diýip bir uniwersitet bar. Şol Fransaň hemme administrativde işleyen adamlar taýýarlaýar. Hem esas siýasatçylar şondan gelýär. Men şolara reportaj berdim, ýani interview berdim. Ine şolar ýüýde programmalar 5 ýyl okudýarlar. Giýje uny okudýarlar da terjiwe geçirdiýärler. Nähil döwlet işgäri bolmaly. Döwlet derejede döwletiň haklaryny nähil goramaly. Öz haklaryny bilen döwlet haklaryny nähil bulaşdyrmaly. Köp zady öwredýärler. Şoň üçin bu diplomatiýada güýçli, hökümet işlerde güýçli bolar. Bizde institut ýok, döwlet işlerini taýýarlamaly. Sen onu näme? Döwlet işgärleri iň korrupsiýon, iň fiýlanmaýan adam. Nirde bar şol ýerler? Iň fiýlanmaýan adamlar döwlet işgärleri. Ministrler, vice-premier, prezident iň fiýlanmaýan adam Türkmenistanyň içinde. Kim arayny açýar Türkmenistan? Ine halk açýarmy? Ya şonuň öýler açýarmy? Öýler elbetde zat galyp adamyň öňüne öz wezipetiniň ýanky hilini açýarlar. Öz işdeş wezipedäki işleýän atlaryny açýarlar. Şo ýerdäki hökümetiň adam açýar. Şondan Lewapda we Marda tupan turdy adamlaryň ölli inflasiýa azatlyklaryny ýok hukuklarynyň bolup dur diňe propaganda hemme yer korrupsiýa adamlar size wyjdan bir galymy diýip ýazyar. Mana da şu wagt Türkmenistanda gaty köp haksyzlyklar bolup dur diýerler. Bolup dur, ine dinamika diýilýär-de, ýa-ni ösüş nirä diýär, gowulgamy erwetdirmi. Türkmenistandan korrupsiýa galkyp ötýär. Häzir gününi güýçlenip ötýär. Şeýle bir derejege geler, hiç zat pul bermeden çözülmez. Hiç zat. Yaraman banita barsan pul bermeden almalylar. Yaraman şöyle banita alybam, şöyle ýatsam pul bermeden ýagdaýyny setmeliler. Türkmenistanyna öz ýani haklaryny aljak bolsaň pul bermeliler. Masal üçin bankda ofitsialny 3,5 valuta çalışacakmy? O sen hakyň diýär. Sen näme hökümetiň öýü prezident karar çykardy. Öz puluny başga pula geçirmek sen ýani konstitusiýon hukugyň şonu etmek üçin pul bermeli. Öz puluny bankomatdan aljak bolsaň pul bermeli. Hemme zada ýöne pul bermeli, pul bermeli. Korrupsiýa ýatýar. Korrupsiýa ýatan bolsa o döwlet bolmaýar. Men şondan diýen, döwlet ýok. Döwlet bolmak üçin bir topar zatlar, bir müňlerçe zatlar dogruwak bolmaly, adalat bolmaly. Şonuň ýarty däl 100% şol bir adalat. Şondan döwlet ýok diýen. Saýlawda saýlajagam adam diňe murada ölsem de şu ýoldan ýyda dönmen murada meniň üçin öldüyse hiç pikirlerimden canım berin. Ýok. İmna ölmek gerek. Sebäbi biz näme üçin görýär? Biz adamlara bizapasna, saglyk bizapasnasyny, howpsuzlygyny, adamlara şoň şertlerini howpsuzlygyny bermek üçin barýar. Erteki gün potrukçylyk edýärmi? Adamyň 100 milliard senki. Hudaý haklasyn bir ýere taň bir zat diýse, günden güni sen prezidentsk aparata, günden güni ýani ýokary suwda, günden güni parlamentde ýatyp bilerdiň. Olur seyretmese prezident aparaty seyredirde şolar hemmetini ýani jinaýat çekär. Hem ýerde reaktiwna o. Onda sen buğdaýyň dumy hiç kim barmady ýanyna. Arkyň ýatýan sebäp baran adam jinaýat çekär. Bize näme üçin şo zatlar bozulýar? Näme üçin ýazadyň bozulýar, haklaryň bozulýar, suwda özüň gorap bolmak sebäp adalatlyk ýok hiç ýerde. Şu adalatlygy diňe prezident ýerine ýetişik hökümet bilen näle? Kawetler aýratyn. Parlamentiň wekilleri aýratyn. Olar aýlanıp ýörler Bark sormaly näme boldy? Derhol polisiýany çağırmaly, näme üçin ýok? Handy ýerden
Ine men ofitsialny zaпрос edýän, men parlament işgärä, ýani agza. Siz maňa 30 güne jogap bermeden siz türmäge diýeniz, ýa-ýabyn bura büýküp gözläp tapyp sana getirip ýani. Prezident Amerika. Ine şol ýaly döwlet urjak bolýar. Arqyn işläp gazanyp biler ýaly. İşläp köp gazanjak bolsaň, onda o döwlet ine häzirki döwlet. Biz işläninde sen sagadyna ol 3 köpük däl $10 tölenir ýaly. Sen aýda $800 $3500 ortaça aýlyk alar ýaly. Ine şol aýlyga sen gidip başga döwletlere gezip bilýän, çykyp bilýän, soňup bilýän. İstendik zady bir $50.000 diýse, aho onu niden alaýyn näle baş opul, ýöne görkezin, şonu barlap, ýa-ni bankdan alyp goýup bilýän. Sen öz puluny ýynap bilýän. Sana bank garanti berýär, hökümet garanti berýär. Hökümet sen arkanda uly garant bolup durmaly. Arkadagy däl, hökümet. Ine şu ýa döwlet urjak bolýar, adalatly, agzy birligi üstürýän, agzy birligi hemme ýa mümkinçilikler döredýän, emme şertleri işlemek üçin döredýän bizim halkymyz daşyna dini dinç almaly. Ýollar açyk, konvertasiýa giýjegini, pulun bolsa period. Şu döwlet. Häzirem şol döwlet bolýar. Ananyň $800'den $3.500 çel aýlyk bolar diýsem üstümden ölýär. Şoň kunna şo pullar oğurlanıp gidýär. Şu pullar ba. Ýurtda agat töläp, ýani bizim telewilaryny satyp, şo ýerden ardanrak satyp, tapagyny oğurlap ýatýarlar. Şondan bir näçe etse köp pullar oğurlanyp ýatýar. Ýylma-ýyl. Näme biz onu oğurladylar bir ýerine, näme biz halkymyza bermeli? Halkymyz baý bolsa, erteki gün menem uly wezipede işletem, ýa işlemesem, men şu halkyň, şu ýa döwletiň içinde ýaşadym gelýär. Ýaşadym gelerim. Hiç ýere gitmedim. Amerikanlar Türkmenistana geler, görürsiňiz. Sebebi öz watanynda şu şertler bilen gazansaň, daş ýurtda näme oluyor gözüm eltem. Doňulganda şuňa toýlap, sadakalar gatnaşyp, şo ýerde gezip ýöreniň näme degeni? Pikir etmäň men küýsünüp, ýani Türkmenistana gidilmän soň näme diýen? Olanma ýöne esas bolýar. Esas adalatlyk. Näme men ejem görülemok. Näme beýleki adamlar Türkmenistana barýarlar. Näme bizim halkymyz özüni, öz jansalygyny saklamak üçin Türkiýe, Indiýa, Amerika, oňa gidip şo ýerde doktorlara ummasyz pullar töläp bejerdi. Töläbilmeýän näme ölmelimi? Ölmemi diýip oturýar. Hani hökümetiň saglyk saklaýyş sistemasy, goraş sistemasy. Hani ýok bolsa, ola ministr, saglyk goraş sistemasynyň ministri. Şonu oňur bilmese, döwlet näme oňursun? Ine döwlet şo ýagdaýda zdrawahanyny ýatyrdy, inni döwleti ýatyrdy. Şu ýaly ukypsy adamlara biz baş egmeliler. Şu ýaly ukypsy adamlar ýyzymyzda durmaly. O Nurişka wady marda. Bir gerek diýen näme baramda, Amerika baramda jazany okana ýa-ni şo ýerde ogryny öňe goýupdylar. Mollaryň ýyzynyň durmuş. Şo ýerde okap oturanyna ýa-ni ýyzynyň bir soýa. Oho, ol tipogryny. Ol adamy näme üçin oýladyňyz diýse, ay ýyzyna oýsa kaloş bolýar. Öňde goýmaly boldyk diýär. Şu ýaly biheppe, şu ýaly ukypsy Gurbanuly Berdimuhammedow we Serdar Berdimuhammedow mafiýany kontrolda saklamaly. Türmede jenaýatyň aşagyna onu polisler ýürütip, türmedäki adamlar barlap durmaly. Olar erkin gezip, döwlet başyny ogurlap, bizi hökümetiň pullaryny, halkyň pullaryny ýaryp, halkymyzy gysmaly. Olar jenaýatçy adamlar. Allamrat Rahimov bilen gepleşip geçirmeyene gözümde tutamak. Sebebi Allamrat Rahimov menin pikirimçe jurnalist değil. Näme ben onu diýen? Jurnalist adam. Birinci bilen hökümeti tanqid edýär. Hökümetin yanlışlaryny görkezýär. Jurnalist adam bir adalatlygy beýan edýär, adalatlygy görüşýär.
Jurnalist adam haçanla döwlet katastrofada bolana katastrofany açýarda görkezýär-de şoň çözükden berýär. Jurnalist adam şonu filjerýär, derňýär-de halkymyza düşünje berýär. Jurnalist adam näçe jurnalist bolýar? Hakykaty beýan etmek üçin. Inünsüň bir ýanky suratda 99% suraty zulüm. Bir kiçik nokotçuk bar, şo ýerde adamlar galyp hereket etjek bolýar, ýanky azapda uğraşjak bolýar. Bu suratlara seyretmän diňe şu adamlary beýan edip, olary tankid edip, olary ýatyrýar. Jurnalist mi? Ya bir komanda boýunça hereket eden adam. FSB'şnik. Men oňa Russiýan razvedkasyna işleýän adam diýip hasap edýän. Türkmen halkyna käwat gowy materiallar berýär, onan dogry aýtmaly. Ýöne onun egerde çatlaryna seretsen, alyp barýan işine seretsen, ortada öwük terrorist Putin öwük bizim ýurdumyzy basyp aljak adamy öwük şoň arkasyna gorýar. Ýewropan, Amerikan ýaman diýär. Mümkin doguldur Ýewropa, Amerikada erwetdir. Ýöne Putinden erwetdirligine men toşna bilýän. Aýdyn, näçe bütün dünýä Ýewropa, Amerika'ya gitjek bolýar. Näçe türkmenler Amerika'ya gitjek bolýar, Ýewropaga gitjek bolýar. Näçe bütün dünýäň adamlary Ýewropada ýaşadyp gelýär. Näçe diktatorlaryň adamlary Ýewropada çağlara okutjak bolýar. Bu bolsa gaýtyp bolar bokluýar. Näçe? Näme düşünen okdur ýa-ni. Allah murat menden akylly, Allah murat rahim. Gaty düşünýär. Diýmek birini işleýär. Diýmek bir programmada bir meseleni çözýär. Bizim geňeşä pytratdy. Ananyň FSB bilen MHM'nin esasy işi opozisiýany pytratmak. Şonu Allah muratdan güýçli ýok. Allah murat rahim. Ene men dünýä garaşym. Men näme 10 kanalyna gidip, ýa-ni oňa gepleşip geçireyim. Näme sebäpli? Aýdym maga. Men hiç şeýle mani bolamam, onuň sebäbi sen näme diýseňem sen boklar, ola bir ikinji o gepleşikden näme mani bar halkymyza? Hiç. Egerde ol ak we saparýan görüşýän bolsa, makalalar çykarýan bolsa, halkymyzy ösdürýän bolsa, men oň ýerden ylgardym. Gel Allah'ım rahat, şunu deli. Ben köplençe yazdım ama alamadım. Şunu bir halka düşünürüm, şunu halka düşünürüm. Köp haýyşlar etdim. Men näçe 10 kanalına gidip o hype eden ya neme deýin näme? Bir topar jurnalistler bana hakly jurnalistler Türkmenistan ýagdaýynda boýunça Amerikadan, Ýewropadan bir topar ýerlerden haýyş edýärler. Şunu dünýä garaşyňy ber, şunu öz pikirini aýt. Şol jogap bermäne wagtym ýok. Men näçe hem zatlar taşlap Allah'ın kanalyna gitmeli. Ýazgyň kommentariýaňyzda näçe men şoňa gitmeli. Egerde ol bizim halkymyz üçin görüşmeýän bolsa, bir 10% görüşüp 90% gaýtyp başga tarapa etse, totally -80% edýän bolsa, men näçe oň kanalyna gitmeli. Hormatly watandaşlar, efir edýän 1 saat 18 minut biz soragyňyz bolsa beriň, çat men jogap bereyim. Okey. Häzir 1 minut men ýanky batareýamy şok bolýar. Men şonu düzedeýin. Marada söýmeýän bolsaň uzaklaş, şu efirden seni tutýan ýok. Maradan söýmeýän bolsaň uzaklaş. Ananyň biz berde söýgi ýa-ni neme bilen ýaşamdyk, biz bilimler berýär. Ünsüň dewlete toparyň edýän işine. Biz halkymyza hadisalar düşünýär. Biz jemgyýet bilimler berýär. Biz halkymyzdan jemgyýet ýasýar. Ösün jemgyýet. Biz halkymyza garşy görüşendik. Ve halkyň arkasyny tutýar. Halkda edilýän adamyň arkalarını tutýar. Bizim ofisial edýän adamymyz bar, neofisial edýän kömeklerimiz köp. Käbirlerine pul berýär, käbirlerine konsultasiýa berýär. Bir topar işler gidipdi o. Bizde правозащитный bölüm döredi. Biz häzir
Mansur Mengelov'un dosyasının üstünde işläp duruz. Nesip bolsa şonu çıkarmagyň uğruna inşallah eger hemme zat gowy bolsa biz şonu çıkararys. Goňşy ýurtlar bilen öteşleri dowam edýär. Allaha şükür siz ýalyk internet edip, pul gazanç edip halky güýmäp çykyş edenok, eden hakykatlar gorkudýan arkadaga şükür. Biz açyk efirler edýät, açyk efir edende giýdiji zero. Şonu ýalyna çykarmak ýa reklama ýokdur. Biz reklamadan aýrylyp, biz esas açyk efirler edýät. Şonuň üçin internetde biz pul töleýät, biz internetden pul alamyk. Sizin pikiriniz näde olur? Şonuň üçin biz alanyşandak. Alsana efire gürleşeli ýeke değerler ýarlyk özüne gürlemese almeny. Ine serdim şurada Telegram Kurbanov MK diýip men her wagt aýdýanym şoňa ýazyň Telegramda men size ýa-ni ssylky berýän çelge bassaňyz efire ýerleýär. Şeýle alt bolanok. Assalamu aleykum alga türkmenler. Sag bolun köp size de Azerbaýjan dostlarymyz. Döwlet Baýhan sen başlygyň bilen soň kassanlarysyň Allah öňüne hiç kim göwüne degmäň. Her kim öz pikiri bardyr, ýöne her kim öz pikirini düşünmeli, ýalňyşmy ýa dogrymy. Ol aýdýarlar, iň bir erkinçler haçan sen birini alýan olýanlar. Haçan sen özüňi alýan. Özüňi almaly, bu durmuşda özüň öňünde mert ve adalatly bolmaly. Beýlikden öňüne elbetde de. Ne zaman kutalar bilen barmy öýle otursaňyz hiç zat düzelmez. Gaz köp öýler sowuk sapoçnik bez sapok gatdawr diýýär. Ruski pathos geldin ağam. Olar öýler üçin ýaşaýar, halk üçin ýaşanok inni aydyn kim diýenok diýip. Adaha topar hakda näme pikiriň bar? Adaha topary tölemä, gowy topar işleýär. Biz näçe şu ýaly köp topar bolsa şonça gownýar. Bize garşam gerek, bizi golýanam gerek, himmeti gerek. Bize siýasat meýdançy näçe giň bolsa şonça gowy. Näçe diýmek bir düşünje däl, bar düşünjeler bar. Diýmek içinden saýlap bolýar. Diýmek şu jemgyýet ösýär. Şoň üçin näçe topar köp bolsa şonça gowy. Biz himme toparlar golýas. Sen kembe eşnikmi? Bir kembe karşı görüşýär, olar teröristler diýär. Men kembe karşı görüşüp bir saatny işden aýrdym. Tapylmagy bir tane kembeşlik, beýle kembeşlikleri işden aýran adam. Görüşüp daşynyna içinde de tapmarsaň. Hatta opozisiýonlarym köpden şurýar. Eger men kembeşlik bolsam, onda siz kemben generaly bolýarsyz. Doýnaýt, arak içýärmi? Adamlar insan hakları baradaky deklarasiýadan biraz aýdyp geçdiňiz. Hawa olary ýerite men çykyş ederim. Adam hakları boýunça deklarasiýa Türkmenistan şoňa gol çekdi. Gow çeýnäp beren inniki çykyşlarynda. Ýürite bir çykyş ederim şonu. Gow üstündiňden ine şoňa esaslan özüň gorap bilýär. Men näme ýazýarmy bilemok şol. Cezan Gasanow. Unaşan İstanbul'da konsulta bulunan vaka näme boldy alym aýtsaňyz. 16 awgustda konsulukda geçen ýylla ine Kastiýetli Mustakow Topurly şol mesele boýunça men köp informasiýam ýok, sebäbi Dursultana soraglar öz aýdyr. Şolar öz gorawyny edýändiler. Hirs fond bilen şolar arda beripdirler. Ýani men eşitişime görä Kavyete, ýani prokuratura näme uturuny bilemok ýöne şunlukça bizde işler açyk Mustakowa garşy 1 awgust 2020-nji ýylyň meselesi. 2022-nji ýylyň 16 awgusty. Bir topar işler açyk, ol işler gidip dur.
hökümet tarapyndan, Erdoganyň hökümet tarapyndan açyk saklanýar. Ýöne Türkiýede diýseň dürli gruplar bar, dürli zatlar bar. O ýerde ahir soňy hakyň gorak bolýar. Şoň üçin ol jenaýat işler intek tamamlanar, görürsiz. Bu wagtlar DBT kanalyna 500 adam tumuş bolardy. Indi bolsa 78 adam bar. Biz adamlara buyruk berip bilendik. Eger biziň aýdan zatlarmy şoň geljegi bilen baglanýan bolsa, gelmesinler. Eger geljegi gerekken bolsa, gelmesinler. Biz boş edemok. Näçe sebebi biziň hakymyz ýok şonu boş etmene. Ýöne biz şolara öz haklaryny, öz geljegini näme bagly, näme düzeltmeli, näme ýagdaýyny gowulaşdyrmaly diýip düşündirýär. Ine soralar oturdy. Şunuň bilen men öz efirimi toýan, hormatly watandaşlar. Men size iki soru berdim. Birinji, haýyş etdim, video paýlaşyň. İkinji, siz özüňize şu soraw berin, dogun arnaşyňyzda ýanyňy adamlara soraw berin. Sen kim? Türkmenistan raýatyny howlu? Şurda näme işläp ýörsiň? Maksat näme? Geljek maksadyň näme? İkinji, şol adamdan soraň. Türkmenistan näme döwlet? Türkmenistan şu näme edip ýör halkyna we Türkmenistanyň geljegi näme sen pikirinçe? Şuly kadar soran soň görürsiňiz şu ýollar diňgelýär ýa diňgelmekmi? Oňsoň düşünersiňiz. Kommentariýada ýazyň şu zatlary bize gatgydykly. Ine şu ýerde men e-mail adresim bardyr we Telegram adresim bardyr. İstediň adam ýazyp biler. Efire goşuljak adam efir bu torpdulka ýazmaň. Günne efir bardyr. Ýazyň şol Telegram'a men plany efirde siziň bilen çykyş etjek, sizi tanqid etjek tapa alýarm. Men çykyş etjek, maňa mümkinçilik döredim diýip ýazyň, biz çykýas bilen, onu hiç il tapa alýar. Şunuň bilen men efirimi mutarýan, hormatly watandaşlar, birinji bilen size Türkmenistanyň içindäki biziň watandaşlarymyz üşäp duran gazsız, suwsuz, elektr energiýasiz watandaşlarymyza kuwwat, Allahdan kuwwat bersin. Şol gorasyn betbagçylykdan. Men ýene-de bir edek Türkmenistan basbalan iki sany haramdada ýölenýär. Özüňizden hiç tat gelmeýär. Ýöne sözüňize bitýär. Hemme ministrlaryň işlerini durup, hemmesini sürüň. Biziň halkymyza kömek berýärli. Şo ýerde burjuykalar diýär, ýürütýän gaz ýa odun ýa-ni ýürütülüşdiren adamlar gyzyp biljek zatlar gurunan gatçalt ýagdaýda. Ol saklanan bir 6 aýlyk şol gurýan şäheriňizde, arkadaş şäheriňizde şo pullary şolara goýuň da şoň ýa-ni betbagçylyklardan çykaryň halkymyzy. Şu ýaly ýürütip guruma dörediň, çizgiçäni kimde çizýän situasiýa diýip. Ýa-ni adatdan daşary komitet döredip şu ýere pul goýuň. Hemme şu ýa betbagçylykly, esas betbagçylyklara garşy ýa şolara betbagçylykdaky adamlar kömek etbiljek gurunal materiallary, gurallary şöyle ýygnap betbagçylyk bolanyna reska, reaktiwna şoň reagiw dedim. Biz çykyş etsek emheme derrew öý barýar. Näçe şol ýaly biziň halkymyz kösenen wagty şu gurallar bilen derrew halkymyň ýanyna baryp kömek edin. Ananyň şu sorawlara siz jinaýatçy bolup Türkmenistanyň kadiýetiniň öňüne jogap berersiňiz. Şoň üçin ine men size şonu duýdurýan. Watandaşlar, şunuň bilen men öz efirimi torýan. Size hemmeňde janlyk arzu edýär. Sag bolun, inniki efirler çeldi. Paýlaşyň biziň bilen biziň videolarymyzy DBT kanalyna ýazyň. DBT kanaly täze açyldy. Köýnesi Watan programmatynyň ýa-ni arasy boýunça ýapyldy. Şoň üçin biz görüşimiz dowam edýäs. Sag bolun.